Bayramaly etrap geňeşlikleriniň ýaşaýjylary Mary vilayatynyň häkimligine baryp öýlerinde elektrik energiýasynyň kesilmegi barada şikaýet etdiler. Azatlyň yerli çeşmeleri häkimlikde toplanan ýüzlerçe adamyň protest bildirenligini habar berdiler. Marynyň vilayat häkimligine baran ýüzlerçe adam agla we köpüs aýallar häkimligiň öňünde jemlenip tä häkim çykyp biziň ardymyzy diňläp geňeşlikleriň elektrik tok meselesini çözüp berýänçe biz hiç ýere butnajak däl diýip aýdanlygyny habarçymyz 19-njy iýunda habar berdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gürleşen yerli çeşmeleriň sözlerine görä bu protest 17-nji iýunda geçirilipdir. Bu ýagdaýa gören marly ýaşaýjylar häkimlige baran etraplaryň ören aladaly bolup käbirleriň hatda gaharly geplänligini gurrun berdi. Egerde bu yerden kovsaňyz biz häkimiň nirede ýaşaýandygyny bilýäris. Biz onuň öýüne çagalarymyzy, garrylarymyzy, syrkowlarymyzy alyp bararys. Goý biz onuň öýünde ýaşaly, olum biziň öýümizde ýaşap görsün diýip gygyrşdylar. Diýip şaýat gurrun berdi. Şu günler howanyň gyzgynlygy ören ýokurlandy. Hotosan da marada kölegede howanyň gyzgynlygy 45 gradusa ýetýär diýip habarçylarymyz şu heptäniň başyndan bäri habar berip gelýär. Bu yssyda elektrik energiýasy kesilýär, adamlar yssyda toksuz hem galýar. Häkimetler şeýle kynçylyklary häkimlik wekillerini habar bermek üçin çarşembe güni baran etrap ýaşaýjylary kowmaga synanşypdyr. Habarçymyz ilki başta 4 sany polisiýa ulagy gelip arz şikaýetlerini aýtmaga baran adamlary kowjak boldy diýip gurrun berdi. Çalt vilayat häkimliginiň öňünden gaçyň, gidiň bolmasa häzir sizi polisiýa bölümine ýygnarys diýdiler diýip habarçy polisiýa işgärlerini çetirledi. Ardyna aýtmaga baran ýüzlerçe adam hiç ýere gitmejegini aýdypdyr. Biz hiç ýere gitjek däl, biz entägin bir bölek bolup gaýtdyk. Häzir ýyzymyzda galanlara jaň aýlap gel diýsek, bu ýere 2000den gowrak adam ýygnanar diýip habarçymyz protestçileri hem çetirledi. Onuň sözlerine görä adamlar dargaman soň häkimligiň ýol başçysy we işgärleri çykypdyr. Öňde galkan hökmünde velayet häkimliginiň işgärlerini we polisiýa işgärlerini tutup, özü olaryň ýyzlarynda durup, men häkim, näme arzyňyz bar diýip biri gygyrdy. Diýip bu ýagdaýy görenleriň biri gurrun berdi. Vilayat häkimligine öýşen adamlar geňeşliklerinde elektrik togunyň ýokdugyny, transformatorlaryň könüdigini we şu sebäpden sandan çykýanlygyny habar beripdir. Howa gyssa gaýnaýar, hatardan çykýar, od alyp ýanýar, gyş basly ýyzygderli elektrik togumyz ketilýär. Düzedip bilmeseň prezidenti aýdyp bilmeýän bolsaň onda bizi otagyňa salda göne ýaýlymda bizi prezident bilen çatyp biz başymyzdan her gün geçirýän kynçylyklarymyzy aýdyp bereli diýip habarçymyz protestçileri çetirledi. Onuň sözlerine görä vilayat häkimi indiki heptäniň birinji gününe çenli meseleni çözjekdigini aýdypdyr, emma adamlar ýok şu gün çöz diýip gygyrşanlaryndan soň bolýa şu 6-njy bazar günlerine çenli maňa wagt beriň meseleni çözüp aradan aýyrjak diýip söz beripdir we şondan soň adamlar dargapdyr. Azatlyk radiosu Marynyň vilayat häkimliginden tesbir alyp bilmedi, eden telefon jaňlarymyza jogap berilmedi. Emma Bayramalynyň etrap ýaşaýjylarynyň sözlerine görä gysga wagtdan soň Bayramaly etrap geňeşlikleriniň başlyklary we arçynlary yerli ýaşaýjylara habar getirip, etraplarda täze transformatorlaryň oturduljakdygyny ma'lum edipdir.